çağalarına enattan birinci bilen berip biljek zady men oňa aýtýan çağalaňyza kiçilikden berip biljek gymmatly zadyňyz bu bilimdir. Sebäbi men özüm rus dilini bilýän, men bir ýyl gowy duýan özüm orsça gepleşmän etmän. Ýöne Dubaýa gidip görenimden soň näme üçin ýöne diýip otyrsyň diýmän, çyndan şoňa gidip görenimden soň ingliz diliňem edil rus dili ýaly wajypdygyny bildim. Sebäbi ýer ýüzüne taşerurda çyksaňyz ýa rus dili ýa ingliz dili köplenje ingliz dili gabat gelýär. Şoň üçin ýagdaý bolgandan çağalary üçinji kursa başladylar. Öň bir gedekdiler, näme üçin başladylar. Zekin ýolonjy mikrannaky mollimlerine işlerlerine söz ýok, çağalar howasly gatnaýa mollimlere taňry ýalkyny aýtýan, çağalym ulananyny okuwa ýa-da şeýerde gezmäne denne kösenmejekdigini bilip gatnatýan.